Salam mehriban illeşler. Yankı yaz edip koyun video ama şonu doğru gutur bilmen e, arasını kettim sebebi yollu geliyordum doğru yaz bilmedim. Şimdi hadir gelip devam edeyim idim idini. Şol başka içinden gelen haberlere göre bana text message yazıptırlar da. Şimdi şonu men hadir size okap verecek onun öngürtü yani aydıp geçmedik yattan çıkan zatla marada bir aydıp geçeyin. Yani Rusya'da yani Başkırtistan'ı ne için suutları kış vaktine koydular. Ya suudu şol oğlanın suudunu kışa koydular. Te birinci tane dıydığı yetip duran gar özüňiz görendiniz videolarda. İkinciden hem halk şo soğuğa çydap bilmez deyip kışa geçirýärler. Ýürüýte edilýär bu zatlar. Ýöne halk onu da ýygyny üzmän barıp durdy. Aýaly ýok, garysy ýok, gurtusy ýok, çaga çugasy ýok, hemmesi barıpdyr. Indi bu zatlary şo ýyl içinden gelen habarlar boýunça men size aýdyp berýän. Häzir şol e, ýanky kış meselesi barady. Halka garşy edilýän ýanky näme diýsem, näme diýsem gör. Halka garşy edilýän bir hainlik, ganymlyk bar. Indi şu hakda aýdasym geldi. Ine Türkmenistana nämeden ine ortlar durup bilmeýär misal üçin Türkmenistana şuňal gozgalan bolsa orsiýetden adam geler dogry mi? Ýöne şonu Türkmenistan tomus wagt etmeli. Näme üçin sebebi 45-55 gradus ıssa çölüň ıssysyna ortlar çydap bilmeýär. Üstesine de ama onlar bilýär-de kellelerini kaska giyýärler, ellerini galın galın ellikleri giyýärler. Egin eşikleri olan gatga dyýdyna diýersiň, tirsegine diýersiň, tirseklik dyýylyk garaz gat gat giyinip ol ok geçmediýärlik bolup barýarlar da brana jiletli zatly. Hani şol 45-55 gradus Türkmenistanyň çölüniň tomsyna ıssysyna çydajak bolsun. Onu emma Türkmen milleti öwrenşen bolansoň onu çydar. Türkmenler çydar. 40'da da şol 40-50 gradusda dogulup ölüp gidip ýören türkmenler öwrenşen oňa. Onuňa biziň genimiz öwrenşen. Şoň üçin türkmenler çydar oňa. Emma ortlar çydamaz. Gelen amonlar we geljek amonlar. Şoň ýaly bir ýagdaý bolanda tomuz etmeli. Hemme protestleri. Onu şol ortlaryň edýän metodlaryny agzap geçesim geldi de. Ine şol görýäňizmi halkyň garşysyna edilýän atlary. Gışa goýup gar ýagadyna sowukda minus 20 gradusda 30 gradusda edýärler. Suwudynan beýleksinem. Ine şol Türkmenistanyny bolýan karaçylyny ýanky nemeler bar? Ýanky halky gorkuzma, halky tutma, basma, ýenetme, ine şol metodlaryň hemmesi men geçdir üns berseňiz. Orsiýetiňki bilen Türkmenistanyňky nireden alypdyr indi türkmenler şol metodlary diýersiňiz. Ine size orsiýetden alýarlar. Hemme dadyň başyna ortlar dur. Siz şuna inansaňyzam, inanmasaňyzam men şuň şol ýanky videomyň dowamyny getireýin idim. Şu zatlary aýdyp bereýin idim. Gözüňizi açaýyn idim siziň. Indi şol neme sözümi utorman ham nemeni gelen şol message okap berjek. Başkırtystanyň içinden gelen ýanky içindäki garnaşlarynyň dogan dosýalarynyň dogan garnaşlarynyň alynan ýanky halk arasynda bolup geçýän, edir şu wagt bolup geçýän wakalar barady ýazypdyrlar. Şol men ors diline men okap berin, onuň türkmençe period edip berin. Рассказывать долго. Думаю, вот от этих людей ты поймешь. Там мои братья двоюродные и троюродные ходили, их газом травили и разгоняли, потому что они встали на дороге и не хотели пропустить автобус, в котором увозили Фалия. Что Фалия янка огланың Фалия deyip oğlan olmalı. Tutulan oğlan mı? Aktivist. Şol oğlanın adı Fali olmalı. Fali Mkadian. Активиста. Потом народ согласился отпустить, если отпустят тех, кого на протесте в тот день половили и задержали. Ребята, неме дие, шо халк, хадарин ока кутарин, он айтып берен. Тех, кто, видимо, впереди стояли и сильнее всех кричали, менты половили.
в тот день, чтобы спугнуть остальных. Но, кажется, они согласились выпустить их всех. На следующий день в деревнях ходили милиционеры по домам и проверяли телефоны всех молодых парней, особенно студентов. Они хотят их из институтов выгнать за протесты. Так пугают. Там на протест милиционеры угрожали парням, что если они не уйдут домой, и из их поймают и в Украину на войну отправят. Yine, yine şu yadalandatlar, vatandaşlar men şu nime bular yadır size periyod etperin. Inni şu tayda baranның arasına doğun oğlanın dolanın man barıptır diye. Yani oların yüzlerine yankı yok nime qadat pürküp ağlap gözlerini yaşartıcı qadlar var. Şolarla pürküp ağlap nime diptirler, atrav ediptirler diye. Ondan soň halk näme edipdir? Şo gatrak gıyıranlar var diye. Öňe çykyp gıyıranlar, yeneler, batlara gıyıranlar tutup alypdyrlar. Polisler tutup alypdyrlar. Inni ol avtobuslam diye fail diýilen ýan koglanma tutulan aktivist tuğ edilen 4 ýyl ketilen. Ana onam avtobuslar barýakalar öňüne böget bolupdyrlar. Öňüne böget bolupdyrlar. Inni bulary näme diýipdir? Şol tutulan oglanlar var, gatrak gyýryp tutulan oglanlar var. Ana şolary goý bermeseňiz biz öňüňizden aýryljak diýipdirler. Onuň şey dip ol faýly goý bermeseňiz olary goý beriň bolmasa öňüňizden aýrylamyk diýipdirler. Onuň şey dip şol tutulan beýleki soňky şu protestdäki tutulan oglanlary goý beripdirler. Goý bermesine ýöne faýl diýilen 4 ýyl kesip alyp gidipdirler. 4 ýyl kesipdirler. Awtobusa mindirip alyp gidipdirler. Inni ötün akşam diye oba kapıma kapı polisler aylanyp diye yankı yaşlaryň eliniň telefonu varlap çykypdyrlar. Ne seredin watandaşlar metotlaryň näili meňdeşdigini. Ine mehameler Türkmenistanyna itim ýalak bolup aylanyp berendirler kapıma kapı kakyp yaşlaryň elleriniň telefonuny alyp seredip ya bolmasa ne teňle gurrun açyk taşaryk diýip ya telefonu alyp barlap addelak edip bahana bilen gümürtük işler edip berendirler. Mektepdäki çağalan ýokary klas okuwçylaryňam ýygyny gaşyp eline telefonlary o bar orada kimin näme ýazyşdy, näme kimden näme habar geldi, kimden text message geldi, ya türkdäkilerdenmi, orsetdäkilerdenmi diýip şey dip aýlanyp berenler bardyr. Ya o ýokary klas mektepleriň arasynda da kim internete girip bilýär, kim VPN gurnap bilýär, kimin telefonundan baş çykýar, kim telefon bejerip bilýär diýip şey dip ylgap beren mehemeler bardyr. Kümsük bir poh hani bir iýen çöreklerim haramdan iýip beren mehemeler var. Hani şolaryň metotlary bilen ýanky şu başga ýerdäki bolan öten akşamky metotlar gaty meňdeşdir. Studentlerim diye kim protestde gatnaşan bolsa diye institutlaryndan çykarjakmyş diye. Görýäňmi? Edilen metotlary. Gorkuzma metodu diýil ýa buňa. Ýanky gaýdyp inni protest bolaýsa, ýene bir basylyp ýyl kesiläýse, köçe çykmasyn niwe diýe. Institutda näme? Sen bir ýurdun gorap durkan institutdan çykaryp geçsin. Sen kellen şaryň işleýän bolsa ýene de girersiň. Inniki ýyl. Ýöne şu näme men haýran galym. Seredin näme diýet? Häzir öýüňize gitmeseňiz diýipdir ýaş oglanlara. Öýleýiňize dagamasaňyz tutup äkedip sizi Ukraina urutjak diýemşin, urşa. Ine polisler ne diýen ady? Özlerim kimdir diýýän şu polisler, öz başkyr polisleri. Ine watandaşlar. Şu metotlaryň hemmesi meňdeşdir Türkmenistanyň içi bilen, ýa-ni ortadan edýän geçirýän metotlary. Ine gysgaça ýanky üstüni getirmedik zatlanma, ýolda gelýärkem ýadymdan çykan zat bar, ýolda okabilmedik zatlanma ne şular suwat size okap berip periyod edip berdim. Watandaşlar gözüňiz açyň diýmek üçin şu ikinji gepleşigem ýeni de etip oturmen. Elim boş olup edemok. İşten gelip şu wagt tek çöreğimi men şu zatlary size gyzgyn bilen aýdyp bereýin edim. Bolýany sag oturum.